Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumuzda täzelikler we habarlarla tanıştıryan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň hemde ministrler kabinetiniň başçygynyň paýtagtymyzda gödegçilik edýän ornmatyrynyň gatnaşmagyny sanly ulgamy arkaly iş maslahatyny içerdi. İş maslahatyny watanymyzyň baş şäherini mundan beýlegim ösdürmek, onuň düzümini döwrüwaplaşdyrmak, şeýlede öňde boljak şanly wakalary taýýarlyk görmek bilen bagly meseleler garaldy. Hormat prezidentimiz sanly ulgamy arkaly geçirilýän iş maslahatyny ministrler kabinetiniň başçygynyň paýtagtymyzda gödegçilik edýän ornmatary Pürçekowy hemde Aşgabat şäheriniň häkimi Gannimewi güne ara gatnaşyga çagyrdy. Döwlet başçylary ilki bilen Aşgabat şäheriniň häkimi Gannimewiň hatabatyny dinledi. Häkim paýtagtymda alınıp barýan işleriň ýagdaýy, şäheri toplumlaryň awadanlaşdyrmak boýunça dowam edýän işler barada hatabat berdi. Şeýlekem watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllygyny bellemäge görülýän taýýarlyk hemde şöhratly taryhy tenem nazibetli açylmagy göz tutulýan deskalaryň gurulşyk depkinlerini güýçlendirmek boýunça görülýän çäreler barada edildi. Şu ýylyň birinji ýarymyna täze deskalaryň köp tanysy ulanmaga berildi. Ýylyň ahyryna çenli deskalaryň ýene-de bir näçesini açmak göz tutulýar. Häzir paýtagtymyzda awadanlaşdyrmak, şeýlegem şäheriň köçelerini döwrüwaplaşdyrmak boýunça işler ýerine getirilýär. Aşgabady bagy bolsanlyga büremäge, şol sanyna onuň şaý ýollarynyň ornuny fiil gäklerde we fiil baglarda gülleriň dürli görnüşlerini ekmäge aýratyn ünserliýär. Hormat prezidentimiziň başlan paýtagtymyzda ösdürmegiň täzeçil konsepsiýasynyň durumça geçirilmegi netijesinde häzir Aşgabat sebitiň we dünýäniň owadan we ýaşamak üçin amatly şäherleriň birine gürli. Muňa bir näçe binalar bilen birlikde Aşgabat şäheriniň özüniň hem Guinnessiň rekordlar kitabyna giýdirilmegem şaýatlyk edýär. Bulardan başga da häkim gyş mewsimine taýýarlyk işleriniň alınıp baryşy, şäheriň inženerçilik teknik kulgamlarynyň büýükdensiz işlemegini öpsetmek maksady bilen olary degişi ulanç ýagdaýyna taklamak boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen binalaryň hemde deskalaryň gurulşygyny öýg wagtyny we ýokary hili tamamlamak işini bir gödegçilikde taklamagy taşyrdy. Milli liderimiz paýtagtynyň düzümlerini kämilleşdirmek meseleleri barada aýdyp, häkime Aşgabatdaky agyz suw zawodyny düýpli awatlamak, könülşen suw geçirjileri döwrüwaplaşdyrmak hemde suwuň ygtybarly halkylaryň suw üpçünçilik ulgamyny döretmek boýunça teklipleri taýýarlamak taşyrdy. Döwlet başçylarymyz şäherde bina edilýän kuwatlylygy gije gündüziň dowamyna 150 000 kub metre barabar bolan suwara sarajy deskadaky gurulşyk işlerini bellenilýän möhletde tamamlamagyň hemde onuň ýokary hilini üpçün etmegiň möhümdigini aýtdy. Hormat prezidentimiz paýtagtymyzyň jemaat goşuluk düzümleriniň işini kämilleşdirmek boýunça teklipleri taýýarlamak taşyrdy. Olaryň işine innowasion tehnologiýalary, sanyl ulgamy böwürdaky öňdebaş tejribäni hemde dünýädäki iň gowy tejribeleri işiň ornaşdyrmak zerurdur. Şunun bilen baglanykda satyn alynan jemaat gulluklar üçin niýetlenilen ýürütürişdirilen awtologary gysga möhletde ýurdumyza getirmek hemde işe girmek üçin zerur çäreler görülmelidir. Mundan başga da döwlet başçylarymyz paýtagtymyzda köpürler we ýollary awatlamak hemde döwrüwaplaşdyrmak boýunça teklipler taýýarlamagyň zerurdygyny belledi. Milli liderimiziň belleşýäli Aşgabat özüniň belin paýtagat derejesine laýyklykda ähli görkezjiler, şol sanyna binagarçylyk keşbi, durmuş ykdysady, ýol ulag we inženerçilik teknik düzümleri awadanlaşdyrmak, arasaçyk we düzgün tertip saklamak boýunça çalt tepkini ösýän hemde adamlaryň ýaşamak üçin amaty şertleri bolan döwrüwap şäheriň nusgasy bolmalydyr. Hormat prezidentimiz şonuň bilen baglykda häkime bir näçe anyk taşyklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başçygynyň ornatary Pürçekow paýtagtymyzda alınıp barýan işler, şol sanyna binalary we deskalary gurmak boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Şeýlekem vice-premier Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllygy hemde 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylyk we ananşmaň watan diýilip ýylan edilmegi münasibetli şu ýyl paýtagtymyzda ýönümçük hemde durmuş maksatly binalaryň we deskalaryň bir näçesiniň gurulşygynyň tamamlananyny hemde dawarly ýagdaýda açylyp ulanmaga berilendigini, şonuň ýalyda şany tenem nasibetli ýene-de bir näçe deskalary ulanmaga bermäge taýýarlyk görülýänini aýtdy. Şeýlekem vice-premier paýtagtymyzda gurulmagy meýilleşdirilýän medeni we durmuş maksatly binalar barada hem hatabat berdi. Şonuň ýalyda Altyn Köýüň kenaryna diň jaşdyglygyny binalary we deskalary hemde Aşgabat şäherine täze medeni merkezini gurmak üçin yglan edilen bäsleşikleriň dowam edýänligi habar berildi.
paýtagtymyzda hatta abadanlaşdyrmak we binagarlyk keşfini kämilleşdirmek maksady bilen döwlet başçylarymyzyň tawşyklarynyň uralnyp, degişli teklipler işlenip taýýarlandy. Şunun bilen baglanykda vice-premier taýýarlanan şekil tasamalara seredip, gymmatly maslahatlaryny bermegi hormatly prezidentimizden haýyş etdi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, paýtagtymyzda giňerimli şäher urulşyk tasamasynyň amala aşylmagyny bir gödөгçülükde saklamagyň möhümdigini belläp, ýöňdebarjy tehnologiýalaryň tanylgamyň ornaşdyrmagyna aýratyn üns bermegi taşyrdy. Şeýle hem döwlet başçylarymyz şäherde gurulmagy meýilleşdirilýän täze binalaryň tasamalarynyň tanışdyryş dawrasyny gurmak babatda degişli taşlyklary berip, şol tasamalara ýakyn wagtda serediljekdigini aýtdy. Maslahatyň başynda hormatly prezidentimiz Taparawy Tenagat we Gurulşyk Öňümçüligi ministriniň ornmasary wezipetine bellemek baradaky degişli karary gol çekip, resmi namany sanly ulgam arkaly vice-premiere iberdi. Döwlet başçylarymyz sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, mukaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllygyny münasip garşylamaga, uzak möhletden geljek nazar almak bilen Aşgabady toplumlaryny ösdürmäge, adamlaryň oňaly ýaşamak üçin şertleri üpçün etmäge gönükdirilen wezipeler çözmekde üstünlikleri arzu etdi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namasy bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Annegelli Bayram Durdiýewiç Saparow Senagat we Gurulşyk Öňümçüligi ministriniň ornmasary wezipetine bellenildi. Häzir bolsa hormatly prezidentimiziň garaşdygy hemişelik beýtarap Türkmenistanyň halkyna iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Mehriban halkym, edil watanaşlar. Sizde müňýylyklardan göz başalyk gaýdýan hemde adamdadyň belent ruhy we ahlak gymmatlyklaryny dawarlanýan Gurban bayram bilen tüýsürekden utlaýan. Türkmenistan parahatçylygyň öňeşmeň watyny ýylyp ýylan edilen ýylda bu bayramyň şanyny geçiriljek aýdym sağly dawarlaryň medeni jemgyýetçilik çäýerleriniň merdany halkymyzyň kalbyny eksilmez şadlyk hemde ilham joşun paýlap, edil watynymyza bolan beýik sevgimizi hasam potolanyrjakdygyna berk inanýan. Gurban bayramy adamdadyň temiz ruhy ahlak gözelliklerini, insanperwerlik ýölgelerini dawarlandyrýan iň gadymy hemde mukaddes bayramlaryň biridir. Many mazmunyny milli diýip desularymyz, ynanç adatlarymyz siňen Gurban bayramy bugun bagtyar halkymyzyň abadan durmuşda ýaşaýanlygyny, Türkmenistanyň dörejiligiň we ötüşleriň ýoly bilen öňe beýik geljege barýanlygyny alamatlanyrýar. We jemgyýetçilik durmuşymyzda täze uçkun şaýa, täze maksatlara ruhlanyrýar. Agdyberligimizi we jewitligimizi hasam potolanyrýar. Şoňa görä edi diýarymyzyň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllygyny şanly wakalar, dörejlik we zähmet üstünlikleri bilen şokratlanyrýan 2021-nji ýylda mukaddes Gurban bayramyna başlanyp 3 güniň dowamyny paýtagtymyz Aşgabatda edi diýarymyzyň ýakly şäherdir owalaryny baý mazmunly, köpe uçkunly aýdym sağda dabarlar geçirilýär. İň gadymy döwürlerden mer umum adamzat gymmatlyklaryna sallamly goşun, öz ýoluny, ýörelgesini döredin merdany ata-babalarymyzdan gelýän we häzirki döwrüň ruhy bilen saldyşykly utgoşýan asylly dämide görä her maşgalada bereketli saçaklar giňden ýazylyp, bayramçylyk tagamlar taýýarlanýar. Dünýäde parahatçylyk we dostluk syýasatyny alyp barýan garaşsyz watynymyzyň mundan beýlägem güllä wesmeginiň hatirasyna gurbanlyk sadakalar berilip, ýagşy doga dilekler edilýär. Bayramçylyk tawarlaryň äklisi jemgyýetimiziň sagdyrlygyny üçin diýär. Agdyberligimiz we jemgyýetligimiz potolanyrýar. Bagtyar durmuşa uýsanyp, täze üstünlikler gazanmagy hemde belen sepkitlere ýetmäge eksilmez güýç guwat berýär. Edil halkym, biziň halkymyzyň medeniýetleriň baýlaşmagynyň orny ören ullur. Watançylygy, gahrmançylygy, edermenligi, ýokary ahlakly we insanperwerligi dawarlandyrýan milli ýölgelerimiz müňýylyklarda kemale gelen diýip desularymyz. Abdullah ibn Mübarek, Mahmud Zamakşari, Bayezid Bistami, Abu Sa'id Abulhayr, Hoca Ahmet Yasawi, Necmeddin Kura, Döwlet Mehmet Azadi, Magtumul Pragiýaly akyllarlarymyzyň dürdäni ünlüleri kulli insaniýetiň ruhy dünýäsine hemde ahlagyny oňyn täsir edýän, döwürleri we nesilleri baglanşdyrýan hazynadyr. Asırlaryň dowamyny emele gelen hemde jahana ýaýylan bu gymmatlyklar biziň watan söýjüligimiziň we agdyberligimiziň, ýakly ösüşlerimiziň hemde üstünliklerimiziň midemet binýatdyr. Bugun mehriban halkymyzyň ihlasy we tutanýaly zähmetini, ykdysadyýetimiziň kuwatly mümkinçiliklerini, manyly ömürlerini beden we ruhy tämizligi, ahlak arasalygyna bagşladan pederlerimiziň tejribelerini daýanyp, milli ykdysadyýetimiziň ýakly pudoklaryny giň möçberli özgertmeler amala aşyrýar.
Täze owadyr şekerçeleri, döwrewap senaga toplumlaryny döretmek bilen döwletimiziň dünýädäki ornuny ýygydarly berki diýäs. Bu urdu ata-babalarymyzdan miras galan milli däp desurlarymyzy, edim gylymlarymyzy geljekki nesillere ýetirmek. Nesillerden nesillere yetip gelen kämil we gaýtalanmajak maddi hemde ruh gymmatlyklarymy öwrenmek boýunça maksatnamaly şäherler durmuşy geçirýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni parahatçylyk söýjülik, hoş niýetlik, dostlugynyk ýolgolarymyzy münasip dowam etdirip, milli bähwitlerimizi, äklimi parahatçylygyň, howpsuzlygyň we awadançylygyň maksatlaryny gönükdirilen siýasaty alyp barýar. Dünya döwletleri we awraýly halkary guramalar bilen iki taraplyň we köp taraplyň esasy siýasy diplomatik, söwda ykdysady we meden insanperwer ugurlar boýunça gatnaşyklar hasam giňeldiýär, hemde ösdürýär. Dünya halklarynyň medeniýetini, däplerini we desturlaryny, taryhyny sarpa goýmak bilen bu gymmatlyklara halklaryň ýakynlaşmagynyň, özara düşünşmeginiň, dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmegiň ören möhüm serişde kökümini garaýar. Mehriban halkym, eziz watandaşlar. Sizi Gurban Maýramy bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden gutlaýan. Goý Gurban Maýramy günlerini amal ediljek tagat ibadatlar, ötün geçenlerimiziň ruhuny ýatlap beriljek sadakalar, okuljak aýet töwürler. Garaşsyz bitarap watanymyzyň awadançylygynyň, külli adamzadyň bagtyar we parahat durmuşynyň hatyrysyna ediljek doga dilekler beýik hemde keremli Allah Tagalanyň derýäkinine kabul bolsun. Size berk can saglyk, uzak ömür, bagtyar durmuş hemde maşgaly awadançylygyny ardy edýän. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Häzir bolsa hormatly prezidentimiň adyna Gurban Maýramy münasibetli gelen gutlawlar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanıştyrjak gutlawymyzda şeýle diýilýär. Onun arkedrati, Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly prezident, gadarly doganym. Siziň arkedratyňyzy Gurban Maýramy münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Türk halkynyň adyny kimde hut öz adymdan halklarymyzy ýakynlaşdyrýan bu mukaddes baýramyň parahatçylyk we awadançylyk getirmegini dileýän. Gadarly doganym. Beýik bir bardan size berk can saglyk, bagtyarlyk, doganlyk hemde dostlukly türkmen halkyna orta parahatçylyk, rowançlyk dilek edýän. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle sözler bar. Onuň arkedraty, Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Melikulyç. Gazagystanyň halkynyň adynyň wagt öz adymdan sizi hemde Türkmenistanyň halkyny musulman ummatynyň beýik bayramy, Gurban Maýramy münasibetli gutlaýan. Goý önemi we akıl paýgasy, dörejlik hemde rehimdarlygy şöklendirýän Gurban Maýramy İslam dünýäsiniň agdyberligini hemde rowançlygyny poturandyrsyn. Goý beýik bir bar size awadançylyk geçilsin. Hormatly Gurbanguly Melikulyç. Pursatdan peýdalanyp size jogapkärli döwlet işiňizde ul üstünlikleri, maşgalaňyzda bagtyarlyk we rowançlyk, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa awadançylyk we gülläp ötüş ardy edýän. Gurban baýramyňyz gutly bolsun. Hormatlamak bilen Kasym Jomart Tokayew, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle diýilýär. Onuň arkedraty, Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Melikulyç. Gargada Respublikasynyň halkynyň adynyň wagt öz adymdan sizi hemde Türkmenistanyň halkyny mukaddes Gurban Maýramy bilen tüýsürekden gutlaýan. Musulman ummatynyň gymmatly ruhy mirasy bolan bu bayram ýagşylygyň, agdyberligiň, rehimdarlygyň hemde jewitligiň çeksiz gymmatlyklaryny paýlaýar. Goý duýgudaşlygy, sabarlyga çagyrýan Gurban Maýramy halklara parahatçylyk we durnuklyk geçilsin. Türkmenistanyň we Gargystanyň halklarynyň hatyrasyna uzak mökletliğin hyzmatdaşlyk hemde özar bähwit ýolgolary esaslanýan iki taraplyň gatnaşyklary mundan beýlegem bilelikde potulanyrjakdygymy hemde ösdürjekdigimi ananýan. Hormatly Gurbanguly Melikulyç. Size berk can saglyk we döwlet işiňizde ul üstünlikleri Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk hemde rowançlyk ardy edýän. Hormatlamak bilen Sadyr Japarow, Gargaz Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle sözler bar. Onuň arkedraty, Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Melikulyç. Sizi bu Türkmenistanyň dostlukly halkyny nurany Gurban Maýramy münasibetli mehirli gutlaýan. Uzak asyrlaryň dowamyny islamyň insanperwerlik, hoş niýetlik, bitewlik we özara düşünşmek,
hayır sahavatlyk hemde gollu vermek ýaly belend gymmatlyklarynyň beýany bolan mukaddes Gurban bayramy musulman ümmatynyň ruhy hazinasyny aýratyn orny eleýär. Bilen ýurtlaryň arasynda belend ruh gymmatlyklary esaslanýan dostluk gatnaşyklaryny hemde özara bekwitli hyzmatdaşlygyň halklarymyzyň hatirasyna mundan beýlägem ýezgiderli ösüriljekdigini ananýan. Size bagtyarlyk, berkşan saglyk we täze üstünlükleri, Türkmenistanyň dostluklyk hemde dogonluk halkyna bolsa parahatçylyk, durnukluk, awadançylyk we rowaçlyk ardy edýän. Hormatlamak bilen Emomali Rahmon, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onuň alyhydarety Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň alyhydaryňyzy beýik bir wardan doga dileler edilýän mukaddes Gurban bayramyna münasibetli tüý sürökden mehirli gutlaýan. Rehim şepagatlyk hemde hayır sahavatlyk bayramynyň musulman ümmatynyň beýik bir wara ýakynlaşmagyna ýene bir ädim etmegine ýardym etjekdigine hemde kemillik ýoluny düşjekdigini ananýan. Beýik bir wardan siziň alyhydaryňyzda berkjan saglyk we üstünlükler Türkmenistan halkyna bolsa bagtyarlyk hemde rowaçlyk dileg edýän Hasan Ruhani, Eýran İslam Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň alyhydaryty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Awganistan İslam Respublikasynyň halkynyň adyndan siziň alyhydaryňyzy we Türkmenistanyň dogonluk halkyny mukaddes Gurban bayramy münasibetli tüý sürökden gutdawlaryny beýan edýän. Gurban bayramy dünýäniň ähli musulmanlary üçin bütünlüğün hemde agdy berilen bayramdyr. Bilen doga dileýlerimizden kabul bolmagyny we mukaddes bayramda tutuş musulman ümmatyna parahatçylyk we awadançylyk eşilmegini beýik bir wardan dileýän. Siziň alyhydaryňyzda berkşan saglyk we üstünlükler Türkmenistanyň dogonluk halkyna bolsa bagtyarlyk hemde rowaçlyk ardy edýän. Muhammed Ashraf Ghani, Awganistan İslam Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onuň alyhydaryty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Mukaddes Gurban bayramy münasibetli siziň alyhydaryňyzy mehirli gutdawlarym we iň gowy arzuwlarymy beýan etmek meniň üçin uly hormatdyr. Beýik Allah Taaladan size berkjan saglyk we bagtyarlyk, dostlukly türkmen halkyna hemde tutuş musulman ümmatyna rowaçlyk we awadançylyk dileg edýän. Meniň gutdawlarym we tüý sürökden hormat goýanym mardaky inandyrmalarymy kabul edin. Halifa bin Zayed Al Nahyan, Birleşen Arap Emirliklerining prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň alyhydaryty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň alyhydaryňyzy mukaddes Gurban bayramy münasibetli Iran halkynyň adyna hemde hut öz adymdan tüý sürökden gutdawlarymy we iň gowy arzuwlarymy beýan edýän. Beýik bir wardan size berkjan saglyk we üstünlükleri Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa mundan beýlägem ötüş we rowaçlyk eçilmegini dileg edýän. Şu ýakymly pursatdan peýdalanyp, Iragyň biziň dostlukly halklarymyzyň we ýurtlarymyzyň arasyndaky dürli ulgamlardaky dostluk hemde hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny mundan beýlägem putulandyrmaga taýýardygyny tasdiklaýan. Iň gowy arzuwlar bilen Barham Saleh, Irak Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onuň alyhydaryty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň alyhydaryňyzy mukaddes Gurban bayramy münasibetli gutdawlarymy we berkjan saglyk hemde bagtyarlyk bardaky iň gowy arzuwlarymy beýan edýän. Şu şahatlykly bayramda beýik bir wardan dostlukly türkmen halkyna hemde tutuş musulman ümmatyna mundan beýlägem awadançylyk we rowaçlyk eçilmegini dileg edýän. Size tüý sürökden hormat goýanym mardaky inandyrmalarymy kabul edin. Hamad bin Isa Al Khalifa, Bahreýniň paşasy. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň alyhydaryty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň alyhydaryňyz Yardan Haşimit paşalygynyň hökümetiniň adyny hut öz adymdan size mukaddes Gurban bayramy münasibetli iň gowy arzuwlarymy beýan edýän. Size berkjan saglyk hemde bagtyarlyk, dogonluk türkmen halkyna bolsa mundan beýlägem rowaçlyk we awadançylyk ardy edýän. Abdullah II, Ýordaniýanyň paşasy. Bu toda şeýle diýilýär. Onuň alyhydaryty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň alyhydaryňyzy mukaddes Gurban bayramy münasibetli tüý sürökden gutdawlarymy ýollamagy hormat hasaplaýan. Siziň alyhydaryňyzy berkjan saglyk we bagtyarlyk Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa mundan beýlägem rowaçlyk hemde güllep ötüş ardy edýän.
Gudraty güýçli Allah Taala'dan tutuş musulman ümmetine mukaddes Qurban bayramyny bagtiyarlykda hemde awadançylykda geçirmegini dileýän. Haysan bin Tarik, Omanyň sultany. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň alhydraty, Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň alhydratyňyzda şatlykly Qurban bayramı münasibetli mähirli gutdolaryny beýan edýän. Beýik Allah Taala'dan siziň alhydratyňyzda berkjan saglyk we bagtiyarlyk. Türkmen halkyna hemde siziň ýurduňyzda mundan beýlegem ötüş we rowançlyk, tutuş musulman ümmetine bolsa, awadançylyk eşilmegini dilek edýän. Iň gowy arzuwlar bilen Şeyh Sabah Al-Ahmed Al-Jaber Al-Sabah, Kuwait döwletiniň emiri. İnsan perwerligi, hoşniyetli we ruh pekli dawarlanýan mukaddes Qurban bayramı münasibetli Türkmenistan müftisi Gahrman Haji Arkadamyzy ýurdumyzyň ähli dinarlarynyň adynyň tüýsürek toňutlap, milli liderimiziň garaşdyrdy. Kemişlik bir tarap Türkmenistan watanymyzyň mundan beýlegem güllä besmegini, dünýäde parahatçylyk, dostlyk, hoşniyetlik gölgeleriniň putulandyrylmagyny gönükdirilen, işleri we daşary siýasatynyň, edil watanymyzyň adawraýyny hasan beýgeldiýän beýik başlanýyşlarynyň ilmidamy rowaş bolmagyny arzuw etdi. Döwürleriň we nesilleriň arasyndaky ara baglanşyk öpüşinip gelýän Qurban bayramynyň many mazmunyny asyrlardan asyrlara, nesillerden nesillere geçirilip gelinen ruh gymmatlyklarymy, milli ynanç ygtyqatlarymyz jemlenip, Türkmen halky tarapyndan bu mukaddes bayramy watansöwçilik duýgusyny, dürüjlik gyjygyny, zähmet joşguny belinde götürýän bayram hökümini belen sarpa goýulýar diýilip, gutlu hatyny aýdylýar. Döwlet siýasatyny, nesil terbiýesini, akıl paýhaslygyň ajaýyp sağlaşy bolan milli mirasymyzy dowam etdirmekde beden täminligini we ruh pekligi, ahlak arastalygyna aýratyn ähmiýet beren pederlerimiziň asly ýolgalaryny nusga edinýän Mehriban Haji Arkadamyz halkymyzyň ruh güýjüni, ykdysadiyetimiziň kuwatly mümkinçiliklerini, diňsiz taýsyz taryh we medeni mirasymyzy temiz ahlaklyk, pek wujdanlyk, adamkärçilik, birek-birege hormat we sarpa goýmak ýaly kulli adamzat üçin beýik ruh gymmatlyklara öwrülen milli ýolgularymyzy daýanyp berkarar watanymyzyň mundan beýlegem güllä besmegine, jemgyýetimiziň nesillerde ýokur ahlak hiýasatlarynyň kemaly gelmegine gönükdirilen beýik hemde sowaply işleri amal edýär diýilip hatdan atalýar. Türkmen halkynyň milli ýolgulary öz gözbaşyny müňünliklaryň gatlaryndan alyp gaýdýar. Milli ýolgular Türkmen halkynyň durmuşyny aýratyn orna elýär. Merdany halkymyzyň mertebesini hasan beýgeldiýän döwletlik ýolgular milli buýsanjymyz we asyrlaryň dowamyny kemaly gelen durmuş kadalarymyzyň esasydyr. Milli liderimiziň alyp barýan insanperwer siýasaty, edil watanymyzy ak yürekli, ahlakly hyzmat etmek, özbaşlyk, erkin, garaşsyz ýurdumyzyň üstünlüklerini, şöhratly geçmişimizi, bagtyar şu günimizi, rowşan geljegimizi buýsanmak dogrusundaky beýik taglimatlary, nusgalyk şahsy görelleri jemgyýetimizin ähli wekilleri bilen birlikde ähli dinarlarym beýik işlere hemde beýik ötüşlere galkyndyryar. Gahrman Haji Arkadamyza bolan buýsanjymyzy hasan belinde götürýär diýilip gutlu hatyny bellenýär. Döwlet başlanymyz Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyny Qurban bayramy münasibetli köp sanly gutlu hatlar we telegrammalar gelýär. Şolарды bu nurana bayramyň gadymy döwürlerden märi parahatçylygy, bütünlük hemde ruhty aýdyn pekligi alamatlandyryp, Türkmen halkyna mahsus hoşniyetlik we alalaşyklyk ýolgalaryny ıgrarlygy beýan edýändigini talýar. Hatlary hemde telegrammalar iwerenler milli liderimizi Qurban bayramy bilen tüýsürek toňutlaýarlar. Hemde döwlet başlanymyzy berkjan saglyk, uzak ömür, ata watanymyzyň ykdysady kuwatyny hasan putulandyrmak we Türkmen halkynyň bagtyar hemde awadan durmuşyny üpçün etmek boýunça ägirli meýilnamalary amalaşdyrmagyň bäkbidine eksilmez güýç kuwat arzuw edýärler. Milli liderimiz Qurbanguly Berdimuhammedow Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Mehmet wagtlady. Döwlet başlanymyzy Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň adyndan Babaýew wagtlady. Hormat prezidentimiz Qurbanguly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Geliniýazow, Galyjew, Mehmedow, Meredow, Pürçekow,
Orad Gelif, mehirli we tüýsürekden gutladylar. Milli liderimiz Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyn jogapkar işgärleri iňgow arduwlaryny ýolladylar. Milli liderimiz Gurban Maýram bilen Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanov, Balkan welaýatynyň häkimi Atakhaliýew, Daşowut welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welaýatynyň häkimi Aman Ýelliýew, Mar welaýatynyň häkimi Anna Berdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow tüýsürekden gutladylar. Hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow ýurdumyzyň har we hukuk goraýjylarynyň ýolbaşlary gutluk hatlaryny ýolladylar. Döwlet başlarymyz Gurban Berdimuhammedowyň adyna gutluk hatlaryny Türkmenistana saýlawlary we salat alşyklar geçirmek boýunça merkezi toparmaşlygy, Demokratik Partiyanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar Partiyanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärde şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Wenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Mahtumlar adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň ynsanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmasary, Gurban Berdimuhammedow adynaky howanarlygy mätä çağlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasynyň ýerine ýetirjisi direktori, Parakatçylyk gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler iýerdiler. Şanly sineleriň öň sirasyny kenar ýakasyndaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplamyny täze önümçiligiň ýoly goýulmagy aýratyn ähmiýetler. Mukaddes garaşdyrmyň 30 ýyllygyna özbaşy sowat bolan täze önüm eksport urlar. Hormat prezidentimiň öňden görjülki siýasaty netijesinde ýurdumyzyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmegiň ýoluny köp ogurly işler amala aşyrýar. Garaşly diýarymyzda durmuş yksadydan ötürmegiň maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň senagat kärhanlarynyň, şol sanyna Türkmenbaşydaky neft gaýta işleýän zawodlar toplamynyň öňüne belent wezipeler goýuldy. Bu wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, şeýle hem täze tehnologik desgalar gurmak, awat saklamak we bökdönşiz işletmek möhüm bolup durýar. Kenar ýakasyndaky neft gaýta işleýän zawodlar toplamy türkmeniň garaltyndan taýýarlayan önümlerini köpeltmek bilen eksport mümkinçiligini barha artdyrýar. Toplumyň köp ogurly halkary ähmiýeti bolan uly göwrülmi tasamalarynyň biri jet A1 aviakerosiniň önümçiligidir. Önümçilik Türkmenbaşydaky neft gaýta işleýän zawodlar toplumynyň 3-nji bölüminiň keresini aşgar bilen aratdylaýjy we ulanlan aşgary ziýansızlandyrjy desgatyna ýol goýuldy. Bu desganyň önümçilik kuwwatlylygy ýylda 525.000 tonna çyýg mal gaýtadan işlemege barabardyr. Nefti ilkinji gede gaýtadan işleýän desgalarda öndürilen kerosin düdüm bölekleri, kerosini aşgar bilen aratdylaýjy we ulanlan aşgary ziýansızlandyrjy desgada dürli tehnologiýa tapgyrlaryndan geçirilip, kerosiniň düdümindäki naftiýan kislatalaryndan, kükürtli vodorodlardan, suwlardan we mehanik garyndylardan aratdylanýar. Bu işleriň doly ýerine ýetirilmegi bilen taýýarlanan täze önüm jet A1 aviakerosini islegli haritlaryň biridir. Bu önüm esasan Ýewropada, Amerikada ulanýar. Türkmen gara altından işlenip taýýarlanan täze önüm jet A1 aviakerosini ägirt uly önümçilik kuwwatyna eýe bolan zawodlar toplamynyň önümleriniň eksport mümkinçiliklerini hassa ýokarlandyrýar. Türkmenbaşydaky neft gaýta işleýän zawodlar toplamyna jet A1 aviakerosiniň täze önümçiliginiň ýoly goýulmagy we eksport edilmegi hormaty prezidentimiň neft gaýta işleýän pudokda öndürilen önümleriň görnüşlerini köpeltmek, olaryň Ýewropa ýurtlaryna eksport edilen ugurlaryny giňeltmek boýunça öňdögen wezipeleriniň amala aşyrylmagyna ören ähmiýetliler. Ýurdumyzyň neft gaz pudonuň önümçiliklerini döwrap enjamlaşdyrmak bilen innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak, bäsleşligi okuyup önümleriň möçlerini hemde görnüşlerini hassa artdyrmak ören peýdalyr. Netijede ekologik taýdan arasynda önümçilik ulgamyny döretmek ýurdumyzda hemme taraplaryň bähwetlidir. Hormaty prezidentimiň ýalňyz energetika toplumynyň önümçilik kuwwatyny berkitmäge berýän uly ünsi toplumda täze ugurlaryň kemale gelmegini üpçün edýär. Bu ulgamda gödeňine tutulan meýilnamalaryň durmuşa geçirilmegi, ýurdumyzyň senagat taýdan ötüş depgillerini çaltlaşdyrmaga, milli yksadyýatyň eksport kuwwatyny köp ogurly ösdürmäge we puhtalandyrmaga ýardam eder. Berkarar döwletiň magtyarty urnuny türkmeniň dünýä nusgalyk milli medeniýetini we sanatyny ösdürmek, kämilleşdirmek hemde oňa zehinli ýaşlar has giňden çekmek bardy. Ýurdumyzda ägirdir işler alınıp barlýar. Onu Türkmenistan Parakatçylyk Unaşmagyň watan ýylyna geçirilýän ruh bilen dawarlarym tutuş aýdynlygy bilen gorkadýar. Mukaddes garaşdyrmyň şanly 30 ýylygyna başlanyp edebiýat, medeniýet we sanat işgärleriniň aýdymçy ýaşlaryň we zehinli çağlaryň arasynda Türkmenistan prezidentiniň Türkmeniň altyn atratly bayragyny almak ugruna bäteçiň çäklerini geçirilýän ýaş estrada aýdymçylarynyň ýangly ýarym telewizýasynyň ýokur ruh bilen tikde şowkunly täsirli geçen Daşowut welaýaty boýunça jemleýiş tapgyrym muňa dol şaýatlyk edýär.
Daşol vilayet kitapxanasynyň öňüne geçirilen we bäsleşen vilayet tapgyryna Daşol vilayetynyň etrapdyr şäherlerinden deslapky tapgyrlarda ýeňişi bolan ýaş estrad aýdymçylarynyň 10 gatnaşdy. Türkmen halkynyň milli medeniýetiniň we sunugatynyň ösmegine ýardam bermek, zihini ýaşlary ýüze çykarmak, geljekde olan sunugat äleminiň ýyllar bolup ýetişmeklerine giň ýol açmak, şeýlekim türkmen halkynyň aýdym saat hadinasyny hasan baýraşdyrmak maksady bilen geçirilen tere bäsleşik Turwaşdan baýmany mazmuny eýe boldy. Zekin aýdymçylaryň hatarlarynyň barha artýanyna şaýatlyk eden we bäsleşikde ýaş estrad aýdymçylaryna öz ukyp başarnyklaryna doly hemde erkin açyp görkezmäge giň mümkinçilik töredildi. Bäsleşikde ýerine ýetirilen halk aýdymlardyr häzirki zaman estrad aýdymlary aýratyn täsirligi, täzeçiligi bilen tapawutlandy. Bäsleşige gatnaşýan aýdymçylara onuň düzgünlämesine laýyklykda ýokary talaplar bildirildi. Şonuň netijesinde bäsleşen vilayet tapgyryna aýratyn zekindi, ukyply aýdymçylar gatnaşmagy hukuk gazandyr. Emin agdalary olan aýdymlary ýerine ýetirişlerine, sahnada özlerini alyp barşlaryna, aýdymlaryň sözlerini dürt aýdyşlaryna uly üns berdiler. Ýaş estrad aýdymçylarynyň ýerine ýetiren aýdymlaryna garaşly baky ýetirip Türkmenistan ýermeden, berkar döwletimizden bagtyarlyk dogrunyň Hormatly prezidentimizden durmuşa geçirgen beýigi işleriniň, ajaýyp gözellikniň, dost soganlygyň, pek söýgüýüniň eşretli durmuşmydan watyp berentden ýetirildi. Ýaşlaryň kämilligini berentliklerine tarap önamly barýanlyklary bolsa, bäsleşiň dowamyny aýdym ýüze çykdy. Munyň özi mehriban arkadaşymyzdan bugura bergen ýokary derejedäki ünsüniň, himayet gullugynyň netijesidir. Boydan başga şatlyk şowkuna betlenen bäsleşiň ahyryna ýeňjiler eglan edildi. Olar bäsleşiň döwlet tapgyryna çykyş etmäge hukuk gazandylar. Bäsleşige gatnaşyjylara hormatly prezidentimiň adyndan gymmat bahaly sowgatlar dawaraly ýagdaýda goşduruldy. Şu joşgunly pursatlarda dawara gatnaşyjylar öz mehriban halkyna bagtyarlyk dogruny peşkeş beren gahrman arkadaşymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Hormatly adamlar, Nuwarsa ýurdumyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabat 19 iýulda saat 20-den 20-nji iýulda saat 20-nji boljak wagt barada Türkmenistanyň howa maglumaty gulugyny berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan welaýatynyň Askim bulut howa bolup, Demirazak kulmatardan tiýles kunta 9-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy. Kenarky taraplarynyň bolsa 30-35 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny Askim bulut howa bolup, Demirazak kulmatardan tiýles kunta 9-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 23-28 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Mara welaýatyny Askim bulut howa bolup, Demirazak günnordan tiýles kunta 9-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Levant welaýatyny Askim bulut howa bolup, Demirazak günnordan tiýles kunta 9-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Daşowd welaýatyny Askim bulut howa bolup, Demirazak kulmatardan tiýles kunta 8-13 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda Askim bulut howa bolup, Demirazak kulmatardan tiýles kunta 9-12 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 26-28 gradus maýl, gündüzine 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýulyň 20-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy arşylýar. Eziz wataşlar, häzirki wagtda Tomuz pasynyň dowam edýän günlerini howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetiş şöklesiniň adamlaryň saglygyna ýetirýän ýarama täsir güýçlenýär.
Günün täsiri aýratynam saat 11-den 17-şeýle güýçli bolýar. Bu günün gyzgyn howry saat 20-şeýle dowam edýär. Şeýle howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadadan 5 götürüm artma bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsir artýar. Şunun bilen maglykda howanyň oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy hemde tomuz pastyny günün ýetiş şöklesinden goranmagy maslahat berýär. Mehriban ileşler. Şular berk berjäňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretsenýär. Däklet üçin ödenli bolsa halkyň behfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyň ileşler.